Altynjy gysmy Mustafa Hunyýarmaň Jawabiýasyndan Elhamdülillahi Rabbil Alemin we salatu we selamu ala seýidina Seýidil Enbiýai wal Mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Äsli gürrüňe girmeden öňçe siz muhterem musulman doganlarymdan men ötünç isleýän. Jawabiýalaryň arasyna ýel düşdi, sebäbi bir seferi dini boldy, ussatlary ol okanlary men görmäne gitdim. Din diýanatyň hakynda maslahat almadan üçin. We ýene bir zadyň hakynda açyklama beresim gelýär. O-da şi gurulýan jawabiýeleň hakynda nägadar musulman doganlarym ýürekleri ynjygly. Kese şuny haçan şem şeýdip geljek diýip. Men dogrusy hakykatynda umumy suratynda men musbet işläsim gelýär. Şu bir öz berýän gürrüňlem bar. Şolar beripdi baraka men öwe gidesim gelýär. Ýöne şuňa meňzeş Mustafa ahun inimdir. Şuňa meňzeş başlaryň adyny tutup bermäýin. Bir ýaman-ýaman töhmetleri gurup, älem-jahana ýaýratýarlar. Onuň adyny biz Amanulla Harasy dakdyk. Ýöne şu Amanulladan gorkuzýarlar adam, barama welin, Hudaý saklasyn barahym welin, ýok-ýok töhmetleri gurup. Indi şu töhmetlere jogap bermeseň, men şu wagt diňe bir jijine jogap bermedim, ol ýumurtga oglan bar-a, şohy etdim men şo bilen, gije saat on ikide bir zatda. Şoňa asyl erziş bilmedim men jogap bermeklige. Häzir güne çenli şony pagş edip, Beýlek-şeýlek ýaýradyp, ýok-ýok zatlar şondan döredip, şägirtleň başyny şagat diýerler. Bu başdaky musulman doganlaryň-da galat pikire düşmekligine sebäp bolýarlar. Şo taýda musulman doganlarym gerekli bolýar ki şu zatlary açyklamaklyk gerek bolýar dogrusy. Ýogsam muny yzyny goýanakka dogrusy. Bir kep aýdypdy, biri goýupdyr gitdi diýseň ýok beýle däl. Her aýda, iki aýdan, üç aýdan şu zatlary täzeläp durýarlar. Ony şo taýdan gerekli bolýar şu zatlary açyklama bermeklik. Inim sany ýakynlykda men ol 15 daga melinde goýan öz aýdan gürrüňini goýdum ahyn. Bir jawabiýe urupdyr. Adyny-da näme düşüngi berjek diýip başlaýar. Şu jawabiýesinde-de ki meň aýdan gürrüňlerimiň hakynda öwrüläp de bana jogap berjek ýa diýipdir. Ýene men mundan beýläk her porum her näce kepläýin Mustafa ahun ýolma mundan beýläk meň aýdan keplerim belli bolşundan jogap berjek ýa ýalak bolýar. Öz aýdan gürrüňini gulaga saýly. Indi ýöne şu bähsiň ewini men bir azajyk düşünigibersem. Indi ýöne şu bähsiň ewini men bir azajyk düşünigibersem. Ine lekem, öz aýdan gürrüň şi. Inim sary, Mustafa ahun ýolma. Eger jawabiýe urmaklyk, sen bir jawabiýe urup dursuň da indi. Muň adyna düşüngi berjek diýip aýtýarsyň, jawabiýe bilen düşüngiň bermekligiň bir manasy parh etýän bolsa, maslahat bolsa mundan beýläk biz-de şu jawabiýeleň adyna düşüngi dakamyz näce maslahat şo? Şonda gadara şu jawabiýeleň ýüzi tökelmedi diýýär. Mundan beýläk bolmasa şuň atlaryna näme dakmaly? Düşüngi dakmaly. Emma inim Sary sen şu düşüngiňde men mundan beýläk jogap berjekge diýip aýtýarsyň. Sen nähili jogap bermeli? Näme jogap bermeli? Sen gelip gurup töhmet gurup dursuň. Bu bir hukmy şer'i bir mesele şer'i däl. Sen hem tamam şu aýdan gürrüňleň umumy suratynda töhmet ýa ýalan. Oňam sen gelip şu näme jogap bermeli? Ine o da ýalanlar gözde. Bu mufti hafyz atlary kändir diýýär. Hop, meger takassus fykh hanefi okýanym ýalanmy? Ýalan bolsa ýalandy, ki hakykaty bar. Nuzda we heftady penç men barahym mäddir getirdim. Hafyzy Kuranlygym ýalanmy? Inçeme ýyl barahym men elhamdülillah wal minne tarawa berýän. Tarawada bara hatmy Kuran okýas. Ýalanmy? Eger wagan barahym nauzbillahi sen aýtýan bolsa ýalan bolmaly bolýar. Ondan soranda, bi ýalan näme? Hemme ulamalar mubtedyg diýýär. Hany medrekiň? Nirde men şeý diýipdirin, hemme ulamalar mubtedyg diýip. Ýa fakat meň kefime hawa diýmeli diýip, nauzubilla. Ýa bilmeýän merdimi dinden bizar etýän diýip märifi etmekdir. Ýa jedid bir ýol bejerip berýän diýmekdir. Inim Sary, Allah saklasyn, sen agzyň bişan bol, agzyň ýanamaly, şu aýtýan kepleň bilen. Men her wagt, her zaman aýtdym, Hanefi mezhebe görä bolmaly diýdim. Siziň Hanefi mezhebden deliliňiz bar bolsa, meň boýnum gyldan inçe Hanefi mezhebiň ýanynda. Sen bu gelip töhmet gurmaklygyň näme? Ýa Kuran Puruň hakynda. Ahmet han Kuran Puruň hakynda men oturyşmaklygymda teýýardyr, gürrüň ýok. Bilmeýän nauzubilla ýalandan ol döwletden gorkýan diýip şondan marahyň gewren çekdi diýmekdik. Bu ýalanlary sen inim sary nirden tapýarsyň? Ýa Hudaý saklasyn, Ymam Jumgaýa muhterem ýolbaşçy alýana biz haçan mubtedyg diýipdir Hudaý saklasyn. Ýa tagryban muşrik bu muşriklige ýakynjak, ýa nauzubilla imany täzelemeli şo diýip nirde aýdypdyrys? Hany medrek, hany şaýat, hany sowti, hany bir zat sen inim sary. Ýa ol biziň metjitdäki metjidiki biz salyp goýduk hamana. Şoňasy bir haýatdan Marahym suratynda ammar diýip salyp, oňa metjit diýip üýşüp çaşýarlar diýmekligiň. Ýa o ýalanlaň, ýolmadan kawdyla, ýalan. Rehber ahun metjidinden kowdular, ýalan. Kötükden kowdular, ýalan. Omçaldan kowdular, ýalan. Kümüştepäň hakynda-da bar ahim nahak keplemekdigiň. Ýa nauzubilla o biziň salan metjidimize, oňa mesjidi zyrar diýmekdigiň inim sary hem töhmet, hem ýalan. Ýa nauzubilla ähli sünnetden başga bir zat adamlar etýäde diýmekdigiň hem töhmet, hem ýalan. Täze şu zatlary aýda-aýda-da özi näme diýýär, öz aýdan sözüni aýdaýyn. Özüm şondan habar bolup duran zatlarymdan aýdyp berdim diýýär. Inim sary hany medrekiň? Hany bir sesiň? Hany bir saňa bir bir teswiriň? Hany bir şaýadyň? Şu zatlary kim aýdypdyr inim sary? Men haçan şu zatlary aýdypdym inim sary? Munyň gaty bir ýalňyş, muň hemmesi ýalan, hemmesi olakan bir töhmet. Sen bulardan bir gelip bir ötünç islemäň ýerine, bagyşla diýmäň ýerine sen aýdan zatyň olakan zatla. Sen gaýtam muny öňküden bir güjüretdirsiň. Ýol salýanda biz hak etýärdik ýaňky. Ol biziň öýümiz Gürgende, şu dog gürgün düýbünde-de, etegine olum diýýär türkmen. Ol şo taýda eşek batardy, eşek. Eşek batanda şoň iňki gawy ýoly näme? Şu eşek gymyldamaly däden. Gymyldasa näme etýär? Etek batýar. Gymyldasa etek batýar. Eşek batanda näme etmeli? Gymyldamajak durmaly. Taki etek batmar ýalak, başga adam bilen gelip düşen nämeden çykaryp-da alar ýalak. Inim sary bela teşbih, sen ähli pygambaryň täji başynda. Pygambaryň sakgaly seň marakyň ýüzüňde. Pygambaryň donuna meňzeş zat geýipdirsiň. Seň bu eden işiň inim, sen gymyldamanjak, şol ýaňky akylly adamlar bilen marakym men maslahatlaşdym diýýäň ahym. Şu akylly adamlaň maslahatyna gulak asypda sen keplemedik bolsaň, şu aýdan guran töhmetleňe owal mäzret hahy bagyşla diýmelidiň, diýmeseňde şu gürrüňi şonda goýupda mundan artdyrmadyk bolsaň saňa beter gowy bolardy. Öz aýdan gürrüňine gulak asa bilet. Ondan soňram bir akylly adamlara-da geňeşemde-de, hawa, aý näme etjek şoňa jogap berip diýip aýtýarlar. Şo derekli bir sukut oturýaň. Ondan soňram bir akylly adamlara-da geňeşemde-de, Hawa, aý näme etjek şoňa jogap berip diýip aýtýarlar. Şo derekli bir sukut oturýaň. Ine kim inim sary, şu akylly adamla saňa şeý diýipdir dämi? Jogap berip berme diýipdir inim sary. Eý kaşki sen şol akylly adamlaň kepine gulak asan bolsaň ki gynansakda sen gulak asmapdyrsyň. Emma musulman dogan indi gulak asyň şi Inim Tary Mustafa hun ýolmaň we şuňa meňzeş muddeýana wahhabiýeşinasy bila. Oňa muňa biz wehhabi tanytýas diýip, oňa muňa wehhabi diýip şeň barahym bir ulakan bir iddialar bar. Halinki öz etýän işleri eýnen wehhabileň etýän işleri. Wehhabi diýen adamlar näme etýär bilýäňmi? Kurandan, hadysdan istidlaly şahsy etýärler. Olar ki mezhebi ki bilmeýärler ki. Bula biz henefi mezhep diýýärler. Ýöne Kurandan hadysdan eý şu Türkmenistanyň bedgatlaryna delil okaýarlar. Mezhep bilen bilen iş ýok musulman dogan. Inşallah geljekki günlerde Allah taala nesip etse men açyklap bererin. Indi şi gurýan töhmetleri, bu günki Mustafa ahun inimiň üstünden bolupdy. Başgaky atlaryny tutup durmaýyn, muň yzy tökülenak bulaň. Şulaň gurýan töhmetleri iki bölek. Bir bolýar mesaili şahsy bolýar. Hamana bir masgarabazy dogurlaýarlar, bir filmçik dogurlaýarlar. Yzyndan sygyr ýortup gelýän etýär, bagyşla öňünden sygyr ýortup gelýän etýärler. Şoňa meňzeş bir biedebiyle, bihormatyla bile bilen adam boljak iş ýok. Ýöne bir mesailler bar. Ki seň dogry diniňi, diýanatyňy, şahsyýetiňi aýak aşagyna salyp depeläp, Aradäki ynamy küllen aýrypda, bul adamyň salam bermeg-ä dursun, ýüzünde gözleýär ýalak bar ahym, adamlaryň arasynda gadyr-gyýmat goýmajak bolýarlar. We inimiň-de gynansak-da şi ikilenji bölekde aýdan gürrüňleri şol terror şahsyýet bi. Ýeni bar ahym seni bir adamlaryň arasynda aňrybaş bir teleke adam diýip il arasynda tanytmaklyga aladasy bar. Aladasy bar. Belki ýalançy diýip adamlaryň arasynda märefi edip bar sen suratynda il arasynda tanytmaklygy bar. Ýaňky jedit gürrüňinde dagy guran töhmetleriň özi sanap bereýin. Ähli hawa diýipdir. Ýagny din diýanda işi ýok. Öz nebsiniň ugrunda. Mubtedyg diýipdir. Ýagny pygamber sünnetine ters. Düşümsiz düşünmeýän diýipdir. Ýalançy diýipdir. Öý, hekyt bi diýmeýärmi? Kine diýip aýtdygy. Hekyt bi diýe, kineli bi diýe, kibirli bi diýe. Gururly bu diýýä, durşy bilen gahar diýýä. Hum, öz kepleýşinden belli diýýä, aja waş diýýä. Näme etjegini bilmän duran äbleh diýýä, jawab äblehan hamuşy diýýär-ä. Äbleh bi diýýä. O şu suratynda bar hem halal haram etýän, haram halal etýänlerden edip goýupdyr. Şolardan etme bolýan nauzubilla biz şoparym bolmaly Hudaý saklasyn. O tarapdan dini haşen, bir dini bir gaty kökedýän, Ondan soňra ol ýoldaşlarymyz at dakypdyr-a. Yzyna düşüp ýören adamlary-da görüp dursuňyz diýýär-de. Nauzubilla, biriniň namysyny tutduňyzmy? Haram iýip durany tutduňyzmy? Ogurlyk edip durany tutduňyzmy? Biziň ýoldaşlarymyzyň. Ozal şularyň her gaýsy aýdylan gürrüň näme? Küllen seň şahsyýetiňi, adamçylygyňy, diýanatyňy, seň küllen aýagaşagy depeläp-de barahym, şyň öwräp ýüzüni gözlär ýaly adam däl diýip-de bara il arasynda tanytmaklyk şy. Ozam şy sebäp bolýa, biziň el-aýak çermäp-de, özümizden, öz şahsyýetimizden defa edip-de barahym suratynda gürrüň bermeklige. O ýaňky Allama Şa'rawymy ýa Şa'ranyň hakynda inim täniň özi aýtýan gürrüň bar-a, getirip ber şony. Aýa Mutawalli Şa'rawydan ulakan adamyşy. Ýa Ymam Magzamdan ulakan adamyşy. Mutawalli Şa'rany näme diýýär, bir kefine biri gelip kitap ýazyp ho-o ýamanlap duran bolmaly. Hawa, näme sen muňa jogap ýaz maňa diýipdirler dagy oňa. Onda diýipdir, Şypa maňa degýär dämi diýipdir. Degse degsin, näçe degjek bolsa degasyn diýipdir. Dine bir degsin o diýipdir. Duran jaýyndan oturyp turmar ýaly ederin diýipdir-de. Hop, şondan ol okamyşy. Indi maňa degýär, men palan etýän, men palan etýän. Ine, kim inim sary? Men-de şol Allama Şa'rany ýa Şa'rawyň aýdan kepini aýtýan. Sen ştada meň özüme degen bolsaň, boljak iş ýokmuşdyr. Sen emma dini degipdirsiň. Men dini teblig edip beren adam, sen meni iliň arasynda bir ýalançy diýip märifi edipdirsiň. Şahsyýetim-de ýaňky suratynda bar ahym bir il arasynda bar ahym bir Salamlaşmar ýalak öz ýanyna edipdirsiň. Men dogrusy elhemdullah kembudy şahsyýetim ýok. Biri maňa ehtiram goýdy, goýmady bu zatlar bilen elhemdullah meň gylym-da gymyldanok. Emma haka geljek adamlaň hakdan gewreden çek çekmesizligine sebäp bolmadan üçin Marahym şu zatlary inşallah taala men açyklama bermeli bolýan. Inşallah taala indiki jeleselerde Allah taala nesip etse gürrüňleri yzarlaň. Şu inim Salyň öz aýdan gürrüňlerini bölek-bölek inşallah men açyklap bereýin. O bilmeýän bar hem men pagş edemak, özi pagş etdi diýýär-de. Tenahun tagsyr tana diýýär, nirde diýýär, şo diýýär ýaňky diýýär. Amanla hun diýýär, adyny tutup diýýär, degdi diýýär. Ýa ýolmada diýýär, biz kimiň üstüne dopulyp bardyk diýýär. O şoňa men şu aýtýan gürrüňler bar. Şular inşallah Allah taala nesip etse, ýa otada biz tebliğ edenimizde biz nirde üýemdak diýýär. Ýa Mekgede biz nirde üýemdak diýýär. Şular inşallah taala men ýekan ýekan Allah taala nesip etse delil bilen medrek bilen marahym 199 inşallah sabyt edin Allah taala nesip etse. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.